Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 20-nji iýuly hepdärin pensiýa boldy. Biz şu günkü habarymyzy gaty inanç habar berjek bolýar-da. Şonuň üçin şol efirimizi giýjelýär. Biz başlap bilersiňiz, biz üýüşip, ýa-ni bar aktivistler bilen, bar bizi gowlayan demokratik opozisiýanyň wekilleri bilen, türkmen graždanlar bilen biz Timur Serkerde Murat Gelli döwlet we öz gynanjygy tüýsürekden bildirjek bolýar. Vatandaşlar, men Murat Gelli hakda bir kısa söz aýdasym gelýär. Döwlet Murat Gelli ýa-da halkyň arasyna tanalýan Timur Serkerde diýilýän oglun men 2 ýyldan goly tanýar. Men ýalňy opozisiýon işimi başlanyna olaýan bir näçe wagtdan bäri opozisiýon işleri geçirýär. Vatandaşa doýgusy bolan, pek yürekli, arasy adam, diňe öz watanyna serkerde ýaly diňe oglugy arzu edýärdi. Türkmenistan güllä öser, Türkmenistanyň harwurluklar güllä öser. Türkmenistan bütün dünýäde öz ýerini tutar diýip arzu edýän oglum meniň bilen köp çykyşlar edýärdi. Sport ugrundan usta, hünärmen, harby ugrundan hünärmen men bilen köp kommunikasiýa edenler köp bizim bir belli bir nokatlarymyz bardy. Harby ugrundan ýa-ni bile olam tankisi bolan, menem tankisi bolan bir topar ýa-ni aramyzda gepleşikler bolýardy. Soň 3 saatlyk boýunça, görüş saatlyk boýunça biz aramyzda gepleşikler bolýardy. Maňa senpai diýärdi. Günne 3-4 kere jaň edip habar tutuşup her wagt men badyrym Murada arkamızda men görüşde Hökman Badyrny her wagt bize motivasiýa berýärdi, bizim aktivistlerimiz bolýardy. Timur Serkerde hakyky türkmen halky üçin bir ulyk boldy. Gelin men sözi Ahmet Aparaga bereyim. Ahmet Apara. Timur Serkerde ine aradan çykdy. Bizim vatandaşymyz, bizim aktivistimiz, ýöne Türkmenistan halkynyň edirmen ogurlarynyň biri ine Timur Serkerde. Murat Gelli Döwletow. Şo barada bir aýtjak galyňyz bolsa, ine size söz. Elbette men Timur Serkerde barada tahta olsa şo çynady öz ady Murat Gelli Döwletow diňe gowdatlar aýdyp biljek. Murat Gelli Timur Serkerde şeýle gowulandy. Şeýle düşünjeli bolandy. Meninni Murat Gelli bilen bir gatnaşyk edýänme 4-5 ýyl bolandyr. Köprägem bolan bolmagy mümkin. Bir saýt bilen internetiň üstü bilen tanışdyk. Onuň şol gatnaşyklar kän ýyllardan beri dowam edip gelýär. Men şu geçen wagtyň içinde Murat Gellide iň bir gowy gören gylygym, gowy gören häsiýetim Murat Gelli ýani Timur Serkerde hiç wagt käbir adamlar ýaly agyp dönmez. Hiç agyp dönmedi. Yani bugün beýlelikden gürläp, ertirýene eýlelikden gürläp, o topordan o topora geçip, ýa bolmasa birden ýanky uğrunu ýitgedip adamlary bir aljadyp beren adam däldi. Ol şo baştan nähili fikir bilen, düşünje bilen gelen bolsa şu protest hereketine, şol protest hereketine pozitiv şeýle bir salykatly liniýany dowam etdi. Ol käwat maňa aýdýady soňky 1-2 ýylyň içinde agam şu menne hemme toparlar bilenem umuman hiç düşünem men ýapyk däl. Gatnaşygam edip gördüm, dürli adamlar bilen sözlerini dinläp gördüm. Ýöne şu toparym içinden şu siz bilen Murat Gurbanowy şeýle sylayan, sizin tutýan ýoluňyzy sylayan, sizin öz ýoluňyzy wepalygyňyzy sylayan, şoň düşünem şu ilkinji nowatda siz bilen gatnaşyk edesim geldi. Siz bilen ine şu ýolda men mydama bar diýip şonu aýdypdy bir näçe gezek. Ni ol elbette beýdidi oň diňe bizi sylaýanyny anladan ok. Ol başga da misal üçin aýdaly şu protest hereketiniň içinde gowy oglanlary, gowy gyýylary, gowy öz ýoluny gyşarman dowam edýän adamlar sylaýandyr hemmetden. Ýöne
şol özü şu salikatly hem bir prinsipli adam bolan üçin her kim näme özüni meňdeş adamlary gözleýärdi. Şo biziň hem Murat bilen hem beýleki şu debeten aktivistleri hem de şu demokratik opozisiýadaky bir liniýany gowşatman, şonun gyşarman oklaw ýaly öňe ýörýän adamlary syýlap biz bilen bile çykyş edip geldi. Hem de diňe çykyş däl boldy, ama hemme nemede de yankı göreş meselesinde biz bilen biledi. Şoň üçin men Timur Serkerdany gaty ýürekden syýlaýadym. Hem inni hanny özü ýok, Hudaý bar, özü ýok bolmasa geljekde de hiç wagt şoň syýlagy biziň ýüregimizde egsilmez. Geljekde Demokratik Türkmenistanyna Timur Serkerde ýaly oglan gyýylara hökman ýadygärlik dikilmeli. Şolaň biografiýasy ýaşlara öwredilmeli. Ýat ýurtlarda ýaşasa da, ine Orsetde ýaşasa da Timur Serkerde hiç wagt öz watanynyň daşlaşmadyk adam. Ol her gün şu Türkmenistanyň problemalary bilen ýaşaýardy. Şo taýda nädip şo halky tizrek azad etmeli, nädip şol Türkmenistany hemme Türkmenistanlılar üçin, hemme türkmenler hem beýleki Türkmenistanda ýaşaýan halklar üçin yaramly edip bolar diýen pikir bilen ýaşaýardy. Adamkärçilik meselesinde de durnukluk meselesinde de ol köplere görüldi. Yeni bir zat var şu durmuşda men gaty hormat oýan bir gylygym var da adamlarda. Olam durnukluluk. Yani adam çawjamaly. Onun oňa çawjamaly. Bugün hemen siz bilen dost, ertirin hemen o topar bilen dost, birun başga bir topar bilen dost diýip çawjap ýörmeliler. Eger adam öz ýoluny, öz nimesini dogry saýlap alan bolsa, şol şonça da gowy. Inni şu aýda bir waka boldy. Bir gezek çykyşlaryň birine ýalňyşmasam menden bir belki yarım ýyl öňdür, ýa belki bir 4-5 ay öňdür. Bir gezek çykyş edemizde men şu Seydi Şahyryň Lewapda iň uly klassik hatap edilen umman türkmen edebiýatyna türkmen edebiýatynyň bir diýreleriniň biri, klassik şahirleriň biri asly Lewaply. Şun bir gowuryan goşulanmada bir näçe şun içinde. Umman hemme goşularam gowy. Seydi Şahyryň. Ýöne bir aýratyn şun bir Serkerde şahir diýilýärdi Seyde türkmen edebiýatyna. Şo Serkerde şahir höküminde ýazan bir goşgusy bar, dönmenen beýler diýip. Men şol goşguny okudum bolyn, onuň neme diýdi Timur Serkerde. Akwalta para men şunu okajakdym bolyn, siz okanyňyz üçin men ýygynden okamagy bir hili gördüm diýdi. Menem dedim wagt inim okaýmaly ekeniň oň ziýany ýok, ahyrym bir goşguny 2-3 adamam okap bilýär, has kenra adamam okap bilýär. Her kim özüçe şol goşguda bir haýsydyr bir zatlara gowy üns berýär, hem de şoňa ünsü çekýär, dinleýijilerin ünsüni çekýär. Her kim okanyna goşgu bir üýtgeşik bir ähem bilen ýanglanýar. Senem okaýmaly ekeniň diýsem, onu men inniki bir nimede okaýarna diýdi. Men ýalňyşmasam Timur soň bir haýsydyr bir gepleşikden birine şo goşguny okan bolmaly. Egerde kim bilýän bolsa, şo Timur'un okap ýazgy galdyryň gepleşigini bilýän bolsa, şonu tapsa, inniki gepleşiklerden birine hökman Timur'un okamagyna da şu goşguny eşdireliň dinleýijilere. Ýöne bugün men şu dönmenen beýler diýen goşguny Timur Serkerden hut özünün ýagty ýadygärligine bagyşlap okasym gelýär. Onu ruhsat beriň, men häzir şonu okaýyn. Seydi, dönmenen beýler. Watan üçin çykdym gyýrat üstüne, täz janym çykynça dönmenen beýler. Dikdir serim düşmün duşman astyna, silley aksa ganmanan beýler. İlim üçün şirin janyň geçermen, düldül münüp ganat bağlap uçormen, namart dälem, hakdan kasam içermen, yanıp duran narmen, sönmenen beýler.
Yesir galmaz oğlun uşak ağlayıp, oda düşmez aşık yürek dağlayıp, men hem şun murtezadan sağlayıp, kasam kıllım onun dänmenem beýler. Tomaşa eýlänler kılan urşuma, 100 000 leşger çıka bilmez garşyma, är ýigit men mertlik bilen durşuma, odurorlar men hem yanmanam beýler. Är men niýen çykdym bile ýörmäge, leşger tartyp mir haýdary urmaga, il gün üçin şirin janym bermäge, urdum başym şertden kynmanam beýler. Hak edellen tally meni bu ýola, jan bermeyen diri düşmenim gola, tomaşa kılıňlar bulanan file, niçe gan ýutdum, ganmanam beýler. Erden önüm, erlik bilen ölermen, kim dostum, düşmanım, parhın bilermen, höwüşde ağlaman, şatmen, gülermen, namart bolup dünýä, innenem beýler. Ýat kılar men görewlüni zamany, Ali Murtezany Şah Merdany, Rüstem Zal, İskender, Gajar Pälwany, orta attım, köpün sanmanam beýler. Seydi çykdy, atın yaragyn besläp, gan gördü gözlerim ýürek höwesläp, gaçmanam, ölermen köp leşger isläp, söwüş üçin çykdym, dönmenem beýler. Ine Timur'un bir adam hökmünni, ýigit hökmünni, hem bir harby adam hökmünni, ol doğrudanam harby terbiýe alan oğlan, gaty gowuryp, mudama şol hormatlap gedýän goşularynyň biri, hem şahirleriň biri Seýdidi. Menem şonu hutşoň ruhuna bagyşlap, ýadygarlygyna bagyşlap okudum. Elbette Timur ýaly oğlanyň gitmegi, onda da bir wagt gitmegi, ol şu ýyl ýap-ýaňyna 6 aprelde ýalňyşmasam 50 ýaşady. 50 ýaşaýar kwat adam üçin bir garrylyk däl. Ýöne näme? Bir şeýle kesele duçar boldy, soňam birazjyk şol nime, ýene de bir şowsulluk, şo saglyk meselesinde gabat geldi. Şeýdibem ine biz Timur Serkerdäni Murat geldi, döwleti gitirdik. Ýöne Murat geldiň ölümi goý biziň tarapdarlarymyzy ruhdan düşürmesin. Tersine adamlar Murat geldi ýaly, Timur Serkerde ýaly mert adamlar, düşünjeli adamlar dünýäden ötenne olaryň ýerine yüzlerçe, müňlerçe adam gelmelidir. Şoň üçin gelin Murat geldi ýaly mert hem durnuklu bolup Türkmen demokratik opozisiýasyna goşuluň hem de biziň halkymyzyň azatlygy üçin göreşim. Şonu bu siziň Timur Serkerdäniň ruhuny, onuň ýagty ýadygarlygyny goýan uly hormatyňyz bolar. Sag bol. Sag bolun Weta Paragam. Ine hormatly watandaşlar, men ýene ýatadýan dün 20 iýulda ýerden Rossiýada, ýagny Russiýada Murat Öldü Mavlemovich Döwletow halkyň arasynda Timur Serkerde diýilýän biziň bir gahrymanyň gysgaly ýagdaýda aradan çykdy. Tarpataýyn ýa-da şol. Ýani biraz keselden soň hawa elbetde. 1970 ýylyň 6 aprelinde Lewap vilayatynyň Kerket raýonunyň Astana wagy owasyny dogulun watandaşymyz. Serkerde Harbolun ençime ýyllap işlän ofitser, samba we başga görüş ugrulary boýunça hünärment bolup Rossiýada ýaşaýar. Türkmen halkynyň azatlygyna kömek etjek bolup bir topar işler geçirýärdi meniň bilen. Türkmenistanyň daşyna bir topar döwletler bilen, aktivistler bilen, ýöne watandaşlarymyz bilen gürleşip, kömek edişip, ýa-ni birleşip, agdy birleşip hereket edýärdi. Şunu biz ine Timur Serkerden bağışlap, şunu efirimiz geçirýär. Öz ýüregimizde gynanjymyzy,
bildirýär. Şonuň üçin men şu gerek sözi bizim efirime goşulan Farhat Durdyýew berýän. Farhat, sizden söz. Sağ olun sözlerin için Murat Kurbanov. Birinciden hemen məňize hoş geldiniz. Salamu aleyküm. Bugün bir gynançly ýagdaý Türkmen oppozisiýasynda şu diktatora karşı herekette gaty bir gynançly ýagdaý diýsek bolýar. Sebäbi uruşda, söweşde birinji hereket etjek serkerde bolýar. Bugün bizim hakyky oppozisiýaň serkerdesi aramızdan gitti diýsek ýalňyş bolmaýar. Menem şu Timur serkerde bilen bir hepde bolupdy gürleşenime. Özüm Telegram arkaly gürleşipdim ve şoňa bagyşlap bir iki setr ýazdım. Akbel Sapar aň aýdyşy ýaly. Şonu okap berip soň sözümi dowam edeýin eger mümkin bolsa. Başla. Agyr kesel geldi senin başyňa. Oppozisiýa üýçdi bugün daşyňa. Tutuş türkmeni bogdun göz ýaşyna. Jaýyň cennet bolsun bugün serkerde. Tutuş Türkmen halkyna görelde boldun. Diktator karşısında er gibi daldın. Bugün olsa yalan dünyadan döndün. Nur içinde yatkın dine serkerde. Yatan yerin sen dörettin Türkmen oppozisiýany. Orta attın wayenny pozisiýany. Gürleşenim düýündi entegam ýany jaýyň cennet olsun senin serkerde. Ýagny bul men özüm biraz şu serkerde bilen kän gürleşýärdik Telegramda pikir alışýardyk zat edýärdik. Şondan öz gynanjymy şu setirlere sığdyrjak boldum. Biraz azam bolsa belki ýalňyşam bolsa bagyşlarsynız. Ýagny Timur serkerde hakda aýda otursaň ol näme diýe? Serkerde hakda aýtsaň bir kitap bolar, mektep derslerinde ayrı bab bolar diýdi. Şo diýilişi ýaly serkerde hakykatdan hem serkerdeti. Ol ha Murat Kurbanov bolsun, ha Akbel Sapar bolsun, Kaşpirovski bolsun, Farhat bolsun tapawdy ýok. Men şul herekette çykyş edýän, bul herekete garşy diýen ýeri ýokdy. Leboýymyz bilen hem telefon edip gürleşýärdi, maslahatlaşýardy. Hatda şo soňky hasta günlerinde hem men jaňlaşyp durdum. Bugün hakyky gaty gynandyrjy bir ýagdaý boldy. Ýagny näl diýsem, bir ýyljak çaý içip oturan wagty içine bir bölek buz goýsaň näl bolýar? Edil şoň ýaly boldy bizim oppozisiýa hereketimize. Edil şu oppozisiýanyň içine buz oklanan ýaly boldy. Ýöne şonda da Timur serkerde agamyz men şu taýdan ýüzleneýin, belki özüň ýok sen bugün. Ýöne inşallah sen ruhun eşitýär bizi. Sene ömrün gysgeken inşallah senin yetip bilmedik arzularyna yeter şu taýdan men söz berýän sana. Nesip bolsa şu diktatorlar ýok edip, nesip bolsa sen yetip bilmedik arzularyna yetip şu Aşgabatdaky Oğuz Hanyň gorkuda atan gör oglyň heykeliniň ýanynda sen heykeliniň gurjakdygyma söz berýär nesip bolsa. İnşallah. Men başga diýjek zadym ýok. Ýene de bir gezek nurlar içinde ýatsyn. Allah can o dünyada şu peygamberimiz bilen goňşy edip şehitlerimizin hatarında yerini vermeyini nesip eylesin inşallah. Bu bizim hakyky gahrymanymız, hakykam şehidimiz şu oppozisiýa hereketinde Türkmen azatlygy üçin hereket edip bir öz janyny gurban edenler diýsek kem bolmaýar. Sağ olun Farhat. Aydın tölüm üçin. Yine Türkmenistan'dan men şuň birnäçe habarlar aldım, birnäçe jamlar aldım. Türkmenistan'ın daşyndan içine. Men size bir okap bereyim. Yine Türkmenistan'ın ýerine habar, ýamy ýerli. Bizim gaty inanlyk dünýäsyny täzelep Timur serkerde diýip tanalýan Murat işleşimiz, watançy dostumyz aramyzdan gidenini iýdi ýaratan, imany hemra bolsun, ýatan ýeri ýakty bolsun, bendeçilikdir gün bolsun, biň bolsun. Bizim ähli kollektivimiz öýlerini gaty ýanandyjy bildirýärler. Bizde bывших, нынешних не бывает ýerler, ol bizim Elmadama Timur serkerde atdy ýürümizde galy bizim tek onu köp ýerlerde ýatlar. Watan üçin çykdym, gara üstüne tä janym çykynça düşmedi, düşmenem begiler. Diktir seri düşman astyna fil dey aksa gan dönmenim begiler.
serkede vatandaşı Şahirimiz teyitlara teyidi doğru söyleyip geçiptir. Edil şoray alıp bizim vatandaşı Timur serkede can berýänçe diňe watanym halkym diýip arada etdi. Ol biz üçin hiç açan ýadymyzdan çykmady. Bizim ähli kollektiwimiň adyny Timur serkerdäniň maşgalatyna, hosarlaryna, kom garyndaşlaryna gynanjymdy bildirýärdigimi aýdyp berim. Goýun ýeretem ýatym ýer ýakdy bolsun. Ine şu ýaly bize köp habarlar gelýär, janlar gelýär. Türkmen watandaşlaryny öz ýüregine gynanjygyny bildirýär. Indi men söze bolsam, bizim aramyzda aýal maşgala Nurcan, aktivist, watançy, bizim üçin, bizim halkymyz üçin biz ýal göreşýän gahrmanymyz ine şoňa söz bereli. Nurcan, söz sizden, aýdyn. Спасибо за предоставление слова. Да, Мураткелди Давлетов Мавлавович, рожденный 1972 года в Либавском районе. Конечно, это для нас большая утрата. Просто эту боль я не могу разделить. Я так думаю, что войдет в историю. Пусть мы мало в коллективе, но, как говорится, он очень много сделал для того, чтобы объединить нас всех. И очень много дел сделал. Я много говорить не буду. Тут очень много было сказано в его адрес, очень хороших, теплых слов. И я приношу свои соболезнования его друзьям, его родственникам. И дай Бог, чтобы его дети как бы также пошли по стопам отца, любили свою родину и как бы делали все хорошее, чтобы продолжать как бы дорогу отца. Очень соболезнования приношу и скорблю. Извините. Спасибо большое, Нурчан. Уважаемые туркменистанцы, вчера, 20 июля, утром скоропостижно скончался Мураткелди Давлетов. В народе его называли Тимур Серкерде. Тимур Серкерде работал очень много для того, чтобы освободить туркменский народ от диктатуры, от авторитарного режима, который находится в Туркменистане. Он объединял очень много людей различных стран. Туркменов Туркменистана, туркменов Турции, туркменов России, туркменов Ирана, туркменов Афганистана, туркменов Сирии, Ирака. Он со всеми общался и нас объединял. Это мой был друг, товарищ и соратник. В этот день мы все вместе скорбим по его безвременной кончине. Он останется всегда в наших сердцах. После победы демократической оппозиции мы обязательно поставим памятник и отдадим должное его вкладу в борьбе за свободу туркменского народа. Я хочу слово предоставить нашему активисту, администратору ДВТ Атамурату. Атамурат, söz sizde. Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Burada köp sağ olun söz bereniňiz üçin. O hemmemizin bilişimiz ýaly bugün aktivistlik hereketi diýelim, Türkmen opozisiýa hereketi ören uly bir ýitkä sezawar boldy. Timur Serkerdäni ýitirdik. Mevlana Celaleddin Rumi'nin bir aýdyn sözü var. Her bir canly diýe ajaly tapjakdyr diýe. Biz o makul aýdylan sözler, emma bu dünýäden gitmek bilen gitmegiň tapagy var. Timur Serkerde ağamız käbir vatandaşlarımız ýaly o diktator awtoritar rejimi şonu tarabyna alyp şoňa ullyk edip goldap nemetmedi mertlerçe durdy edýän işimiz alyp barýan siýasatyňyz näde dogry diýip aýtmany başaran mert adam o näçe aýtsak aýda bermeli. Iň esasy belläjek zatlarymyň biri nesip bolsa demokratik döwlet guranymyzda ýani Farhat Doganymyz aýtdy, hökman suratda
adı yetip gitmez ýaly o heykel goýarsy diýdi. Belki o köçe zat adyna da kars Okan mektebiniň adyny üýtgeders, Timur Serkerdanyň adyna nesip bolsa. Izinde galan doğan garyndaşlaryna, hostarlaryna da gynanç bildirýän, duýgudaşlyk bildirýän bir öňden aýdylýan söz var. Ruslaryň bir sözü var. Пока живет идея, где, значит, этот человек живой, где энтак Timur Serkerdanyň bize aýdyp giden zatlary halk durmuşun ol adamı biz aramızdan gitti diýip aýtmak düýüne. O adamı da ama yaşar. O aydan zapislerini, zatlarını täzelden sereders. Yani gaty gowy umut maslahatlar berip gitdi. Kemahal telefonda gürleşýärdik, waýenny doktrina, waýenny taktikalar barada. O howlukman ýoşjadan düşündirýärdi. O sözüňi bölmek, zat näme karakterleri ýokdy, diňleýärdi, bir zat aýdyp berseň, özüm howlukmazdan düşündirýärdi. Gaty gowy adamda, ýakyn gysgasy. Näçek Allah'tan geldi, alaçı yok. Hayatan eriyakta olsun, iman hemrası olsun. O Türkmen halkımıza da başınız sağ olsun. Ağzı bir olalım demek kalır. Söz vereniniz için köp köp sağ olun. Sağ olun köp Atamurat. Hurmatly vatandaşlar, ine şugun biz aktivistler olup, vatandaşlar olup Timur Serkerdanyň tapbatayın ardan çıkan için özümizin gynanjymyzy tüsürekden bildirýär. Timur Serkerden iyi galdyryp giden işleri, iyi galdyryp giden işi bizim için gatly gymmatdyr. Şonuň üçin ruhtan açmalar, biziňe öwretmeli. Biz edermen oglanlarymyzy ýitirýär bolýan, bizde edermen oglanlar köp. Biz öwretmeli. Şonuň üçin men hemme Türkmen halkynyň adynan, aktivistleriň adynan Timur Serkerden ýagny Muratgerli döwletiň maşgalatyna, biziň edermen oglanlaryň maşgalatyna, dogan arnaşlaryna bizlerin gynanjymyzy bildirýär we näme kömek gerek bolsa bizden biz şonu etmän taýýar. Hormatly vatandaşlar, hormatly efir veren vatandaşlar, egerde kimin aýtjak goýjak ady bolsa, aýdyp biler, bolmasa biz efiri ýaparys. Akbet apara. Sağ ol, yeni bir ýerdek mümkinçilik veren üçin Murat, gaty gynançly gün biz üçin şuun hiç ınanar ýalylar. Nanny şu wagt Murat sen iki gedekden aýtdym da tarpataýyny. Dogrudan şu tarpataýyn ölüm ýaly bolup görünýär. Ýoksa biz bilýäs ýaratyllyk zerarly Timur Serkerde soňky döwürde bir neme jebir çekdi. Şoň üçin elbetde oň ölümine gün tarpataýyn ölüm diýip bolanok. Ýöne dogrudan biziň hemmemizde şeýle duýgu bar. Nemen Timur Serkerde tarpataýyn giden ýalyşy dünýeden. Şoň üçin oňa hiç ýalňyş diýip bolanok. Ýene de bir gezek sözümiň soňuny men Murat geldiň Timur Serkerden durnukluk käsiýetine ünti çekesim gelýär. Adamlar şu durnuklukda Timur Serkerden nusga alsaňyz ören gowy bolar. Şu adam men şunu tanalym märi bir näçe ýylyň dowamyny hiç wagt şarpyrmady. O tarapdan bu tarafa köp adamlar bilen aragatnaşyk saklanmak için ýöne öz ýoluny edil oklaw ýaly dowam etdi. Gaty durnukly adamdy. Öz şu dünýä garaýşy giňdi, ýagdaýa gaty dogry düşünýärdi. Demokratik oppozisiýa bilen bagry wadaşan ýaly şu demokratik oppozisiýanyň ýoluny gollaýardy. Şoň üçin dogrudan geljekde Timur Serkerden Muratgerli Döwletowyň biografiýasy terjime haly ýaşlar şol okuw mekteplerde zatlarda öwrenilse, onuň ýadygärligi dikilse bu ören gowy iş bolardy. Sözümiň soňuny men Muratgerliň Timur Serkerden hostarlaryna, oň maşgalasyna, ogul gyýyna, hemme ýakynlaryna öz gynanjymy bildirýär. Muratgerliň elbetde jaý jennetden bolsun, jennetiň töründe bolsun, iýdi ýarasyn şol
Murat Gelliň göreş ýoly biziň ýaşlanmada geljekde muskul boldy. Sağ olun, Akbet Apram. Başka da aytjak goýsak, ladyňyz bolsa watandaşlar. Вечная память ему. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, ine şundan biz efirimiz utarýar. Sizin bilişiňiz ýaly ine 20-nji iýulda ýerden tapataýyn Timur Serkerde biziň watandaşymyz, gahrmanymyz Edermen oglunyň biri aradan çykdy. Türkmen halky üçin bir uly ýetdi. Bizde bu ýaly Edermen oglanlar köp däl, ýöne Türkmen halkynyň içinde ýene de şu ýaly Edermen oglanlar çykardygyna biz gatynanýar. Şoň üçin ruhtan gaçmaly, biz diňe öňütmeli. Türkmenistanyň halky üçin bir topar biziň watandaşlarymyz, gahrmanlarymyz öz janlaryny berdiler we berip gelýär. Biz şu zatları unutmaly. Şoň üçin Timur Serkerde biziň ýüregimizde her wagt diňe Edermen watançy, Edermen Serkerde hökmüne galar. Biz onu her wagt ýatlap durýar. Şoň üçin diňe watandaşlar. Şoň bilen biz efirimiz utarýar. Sizin hemmäňizde birinji bilen azatlyk, adalatlyk we Türkmenistanyň azatlygyny arzu edýär. Sağ olun watandaşlar. Hoş sağ olun. Sağ olun vatandaşlar.